Salam elik berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň mehriban adamlary biz siziň ähliňiziň janyňyzyň sag ömrüňiziň uzak ýörejek ýoluňyzyň gyşyň ak gar ýaly aýdyň ýüzgözlüňiziň elmeden baharda çylan bägüler ýaly ýylgyryp durmagyny tüýsürekden arzu edýät. Bize şeýle işretli zamanany bagtyar mekan peşkeş beren gahrman arkadamyzyň jany sag ömrü uzak tutýan tutumly işleriniň ählisiniň rowaja almagyny arzu etmek bilen miras tele ýaýlymyna sunugat söhbetli gepleşigimiziň nowatda aksanyna başlaýar. Sunugat söhbetli gepleşigimiziň bu sanynda biz Oguzhan Adynnaky Türkmen film birleşigi tarapyndan surata düşürilen Ömür Kerwany adly köp bölümli çeper film hakynda söhbet ederiz. Mehribanlaşdyrny sunugat söhbetli gepleşigimiziň ilkinji söhbetdeşi Türkmenistanyň at gazanan artisti, kino rejissor Şerli Mollaýew. Şerli hoş gördük beregi. Halk köpçüliginiň bir uly höwes bilen garaşýan, bir söýüp ýaýlamda tomaşa edýän bir köp bölümli filmleriň biri Ömür Kerwany. Ne şu günkü gepleşigimizde bir şu hakynda giňişleýin söhbet etmek maksady bilen elbetde siziň ruhsadyňyz bilen ýazgy meýdançagyna geldik. Inni şu film barada rejissöriň öz berjek gurrunlary halkymyz üçin has täsiri elbetde biz ýaýlam arkaly tomaşa edýäs. Ýöne rejissöriň öňüne goýan maksady filmiň halka diýjek bolýan zady. Bular da ortunda rejissöriň öz has takyk we dürüst düşündirip bilýär. Şoň üçin hem şu film barada öz pikirlerini halkymyza beýan etdiňizde şuňa 22-nji bölümi düşürip beren ekeniňizde. Inşler barada. Gülawtar dogry aýtsam bu film 2013-nji ýyldan bäri dowam edip gelýär. Häzir Ömür Kerwany adly çeper filmiň 22-nji bölümi surata düşürilýär. Şu prototip geliniňiz. Filmde esasanam ýöňe sürilýän maksat bizim hormatly arkadamyzyň bir näse sahypy, bir näse taryh boli 2013-nji ýyldan bäri gurulýan bizim hormatly arkadamyzyň ýylymyz günümüz üçin geljek nesillerimiz üçin gurup beren ululu deshalary, telekeçilerimiziň ene guruluşyk taýdan guruluşklary edip berler häzir bu ululu guruluşklar. Şu filmde şu zatlaryň hemmesi film içinden er sargasy bolup geçipdi. Ini şeýleräge şu her bir alynýan spektakl bolsun, goýul film bolsun, hökman öz maksady bolýar. Şu filmiň ýa-da spektaklyň üstü bilen halk köpçüligine hökman bir zat ünlelýär. Indi şu Ömür Kerwany çeper filmiň üstü bilen siz halka näme ünleýäňiz? Biz çeper film üstü bilen esasanam filmde men dogry aýtsam adamlar bilen bir bilen arasyndaky dostlukly gatnaşygy. Hem de adamların maşgala ýagdaýlaryna bolup geçen käbir nowsanlyklary oňatluk bilen ýeňip geçmegini, ýaşlaryň arasynda söýgüde bolýan, durmuşda bolýan şu geçecek nowsançyklary, o garşy şolar gyzykly pursatlaryň üstü bilen akylly başly çözmegiň pursatlaryny görkezýär. Şeýleräge inni sizdiňe bir Ömür Kerwany çeper film däl, ine toprak atlan bir çeper film taşyrdyňyz halk köpçüligine. Ine şu barada biz artistleriň arasynda söhbetdeşlikde bolduk. Onuň siz şu döwürler görýäsiz, şu wagt düşünýärsiz, ýazgy meýdançada şular ýazgyň taýýarlyk döwrüne keniňizden siz bilen söhbetdeş bolup bilmedik-de. Pursatdan peýdan şu film barada azyk söhbet etsek. Ne filmge tomaş etdik. Halk köpçüligini gepleşigem ýetirdik. Böleklerem ýetirdik, doluny tomaş edipdirler. Inni bu filmi düşürşüňiz dogrusyna da gysgaça bir ýatlak geçdi. Bu ene toprak filmi Ömür Kerwany filminiň durşulan üýtgeşikdi, başga çyrap. Sebäbi bu filmde de o hojalyk bilen baglanşyk ýerlerken ýöne ene toprak bolup tutuşluğunu
owagoculuk bilen baglanyşykly. Ondan sonra esasy biraz restora bar yerlerini kynçylyk gören yerlerimiz ol paxta meydany, şuun kuun köpçülüklerin almak. Ondan soň şo döwrüni syptyrman, paxta mewsüniň işleýän wagtyny syptyrman. Almak, sodatlar biraz maňa alada golly. Hormatly prezidentim Alperian täze tehnikalaryny surata düşürmek. Soň hasyl bayramyny surata düşürmek. Akerweniň gelşini surata düşürmäge, paxtaça gelin gyýlaryň paxta ýygyp ýörenlerini surata düşürmäge bize gaty uly kömek etdiler. Şonlukda biz şu ýene toprak filmidi, uly öwrümli çeper filmidi. Şu esasan 80 götürümünü biz paxta meydanyna almaly bolduk. Ini şiirlaga teatrda diýilýär, şu 5 got bir ýere jemläňdi. Bir sahna eser halk köpçüligine ýetirlýär diýilýär. Ini şu kino sunugyna dörejlik toprağdan bir ýatlap geçdiňiz. Kimler işleýär? Dogry aýtsam men 2013-njy ýylyň bäri dörejlik toparymda şol adamlar işleýärdi. Arasynda birlän başga iş bilen başga ýere gidenler bolaýmasa, ýaşlar ýetatanam men öz 2013-njy ýylyň bäri bile işleşen ýeňneşlem barna döwlet gudaý berdi. Operatorym, baş operatorym, maksat tip ýaş olanmyz bar, ikinji operatorymyz bar, gurnoýjylarymyz bar. Birden Akmarat Hoca berdi, Gülşat Taýymowa, Ana Murat Gurbanow filmlerimi şu ýetaty gurnap berýärler. Başga da ýaş olanlarymyz barna. Aýdowdy. Batam çuma Yusuf şuňaly ýaş oglary esasana men töweregimde hemmeti maňa ýardam berýärler, kömek etýärler. Şeýle film surata sürüňde bir özüň aljak galaň ýok. Daş töwereginde özüň bir agda bir döreji toparma goňyan. Sağ olun şiirlagy inni ýene bir şeýlerek sowal meni gylyklandyrýar. Siz özüňiz kino rejissöri bolmakdan başga da artist. Inni size berjek sowalym şeýle. Kino rejissörleriň artistiň tapawuty siz üçin nähili? Haýsy aňsat sizi? Elbetde artist bolsaň aňsat. Artist bolsaň teatrda ýa kinoda kamera ona sözlerini bilseň, sen öňde goýulan meseleni ýerine ýetirseň, bir ullakan iş ýok. Rejissörüň bolan işi gatken. Edil iňe bilen guýgadan ýaly. Başta ilki on edebiýatyny ýazýan, soň onuň artistler kim aljaklygyny saýlaýan, kim bilen nähili işleş biljek, haýsy artist bilen nähili işlejek, haýsy biriniň onuň bir meseleni dogry çözüp biljek, ýüz keşpi nähili hemme zady sen suratga şäret sen sodatlar öňünden çözmeli. Onu soň operator bilen işleýän. Men näşat köplenç filmde döwlet gudaý berdi filan ýanyma çagyrýan, onu ine şüýürni şeýtmeli, şüýürde näme gerek, haýsy kamera gerek. Ondan ol suraty nähilere düşürmeli şo ýerlerini. Onuň maslahatlaşýan, onu soň işe başlaýanda. Şiirlagyny täsirli urunlar berýäňiz. Ýöne halk köpçüligi ýa 21 bölüme tomaş etdik diýdik-de. 22-nji bölümde halk köpçüligi bir nähilirek wakalar bilen şu bölümde gawatlaşarka. Eger sir bolmasa. Yo dogry aýtsam, onu biz öňünden aýtmak kyn. Ol biz edebiýatyny gurrun bersen gyzykly bolanokda. Edebiýatyny gurrun bermekde ýöne mazmunjyny adaçyk duýduryp geçäň. Esasan bu filmde biz şu Kerweniň dosty Meredin keşfini biraz öňe sürmeli bolduk. Onuň öýlenşini, dostuna garaşyny, soňra Kerweniň gelip dostuna kömek edişini, o ýagdaýlary, o durmuşlary, gudaçylyk gurrunlar hemem ýene başga da bir näçe nemeler bar, olar sır bolup galýar. Asmal däl zatlamyz bar, onu filmde tomaşaçylarymyz görerdi. Umuman onu diýmek şu 22-nji bölümi Ömür Kerwani çeper film toý tutýardy. Elbetde. Bu film biz näçe tiz tapşyrsak soňa begenýär. Ve ýygynyň etmeli bu filmlerimiz bar, işlemeli. Ýöne şu filmde biz toý bizim bir taraplamyzyň bayramyna soň bilen bile gawatlaşdyrmak maksadymyz bar. 20 ýyllyk bayram bilen. Sağ olun. Üstünlikler arzu edýär. Elbetde şiirlaga inni artistlaryňa da magaraşa guşganatsız adamam arzuwsy bolmaz diýilýär. Islendik rejissör bolsun, artist bolsun,
Islenlik ulgamda rahmet çekýän adam öňünde arzu goýýar, maksat goýýar. Indi gelecekde siziň meýilnamalaryňyz, maksatlaryňyz, arzularyňyz? Gelecekte Gülögzer owaly bilen saglyk bolsa, etmeli işlerimiz kän. Häzir biz bir täze ulugawrun bir filmiň awtorlary bilen bile işläp otyrýar. İkinciden hem bir taryhy film alsam diýen. Hormatly arkadaşymyzyň ünlü şäherimiziň taryhymy, geçmişimizi dikeltmek, şo zatlara uly ýol açyp berdi hormatly prezidentimiz. Indi şoň üçin men bir taryh filmleri de, uly filmlere ýüzlenesim gelýär. Kış bolsun, ýaz bolsun, madamada biz meydanlarda, dağlarda kinony surata düşürýär. Görşüňiz ýalyň häzir bir näçe enzamlar bilen surata düşüp berendir. Biz şu zatlaryň sakatynda hormatly arkadaşymyz dur. Menem pursatdan peýdana hormatly arkadaşymyza jan saglyk, uzak ömür arzu edýän, il ýurt bähwit tutýan tutumly işleri goýmadama rowaç bolsun. Ha, onun şeýle arzularyňyz hasyl bolsun. Mundan beýle şular ýalyk bir gyzykly hem täsirli bir halkalar filmleriň höwrüniň köp bolmagy tüýsürekden arzu edýär. Gowy maksatlaryňyz, arzularyňyz we bularym bir aňsatlyk bilen amalaşyp olam halk köpçüliginiň aňynda müdemlik ornalsyn. Köp sag bolun. Ha, gelin. Sagama nördün gıydım. Hani, ular neyre gitti? Yupalı mı? Ve, biya edil ol, yuvaş eline kıyalı oldu mi? Hani bu körpe nerede gıydım? Ha, inni düşündüm gıydım. Malları ot veriyor mi? Ay doğrudanım, şu yuvaş elini görüm diyanım etmeyelim. Neme? Ha Cuma, Ho, watta. han gel oğlum merik. Ay, yine dilmaz, etmeyelim ay. Salamu aleyküm atta. Ve aleykümselam oğlum. Han enen nerede oğlum? Ha? Enen gayraqı ova cemaatti. Enen? Wi, enem. Kakan işe gitti gün örtan gelerniydi. Kimin kakası? Wi, kakan işe gitti gün örtan gelerniydi. Hay. Ecem dükkana gitti. Wi, ecem dükkana gitti. Hay. Bägul doğanmam işte. Doğanım, bägul doğanmam işte. Hay. Tapar gellem sport meydançağa gitti. Hovliň içki daşky işlerinem gelnejem kimide goýup gitdiler. Hay, düşnüklü. Hay, kara oğlu seni. Var işin bilen boluver oğlum. Bar gidiver. Mesele däl ata. Bar. Bollymy, indi dilmäç gerekkämi? Men gitdim on ata. Var oğlum, bar gidiver. Hani gıydım senin bana bir azca gök çay demlep ver. Çay ver çeli. Ya Allah. Mähriban ýaşlar bilen indiki söhbetleşimiz şu Ömür Kerwanatly köp bölümli çeper filmde baş keşipde çykyş edýän, ýagny Kerwanyň keşifindäki artistimiz Bagtyar Abaýew. Bagtyar, hoş gördük berek. Ene şu gün şu 22-nji bölümiň bir surata düşürilýän pursatlaryna biz geldik, bir işleýiş pursatlaryny hem tomaşa edilýän, hem halkymyza ýetirilýän maksat bilen geldikde. Ene siz şu filmde eýem 21 bölümine çykyş etdiňiz. Halk köpçüligi tomaşa etdi. Indi men şu ýerde bir zady ýatlasym gelýär. Şu filmiň bir bölümi ýaýlama gidip durka bir adamyň tomaşa edip şo bir wagtyň özünde de gözüne ýaş aýlap tolgunma bilen seredýän pursatlaryny men özüm gabat geldim. Näme üçin tolgunýaňyz diýen sowala hem siziň keşfi gowy ýerine ýetirýändiňizi aýtdy. Hem şo taýdaky bolýan wakalyň şol adamyň öz durmuşyny gabat gelen pursatlarynyň şo ýerde bolup geçýändigini agdatdy. Diýmek, bir erkek adam tolgundyryp bilen bolsa, şu çeper film. Diýmek, bu filmiň halk köpçüligi tarapyndan hem gowy kabul edilendigi, hem ýerine düşendigi diýip hatap edýän. Indi bu filmde de siz baş keşipde boýdan başa çykyş edýän. Hem şu filmiň hakynda, hem keşfiňiz hakynda. Biram şu filmiň sizde galyran täsirleri hakynda. Biziň kärimizde köplenç yürekden çykan söz ýürege bar ýa diýip aýdýarlar da.
Ondan şu ömür kerwany köp bölümli filmimiz yani bir näçe wagtdan dowam etip gelýär. Bu filmiň ähli içinden ersargaç bolup geçen wakalar durmuşdan alynan. Durmuş bilen bagly. Onun ýene bir orun tapýan adam zadyň ýitmejek duýgu gymmatlykları we ene aýdaly söýgü, ene söýgü, watana, topraga, dostluk we ene bir gyýda bolan söýgü we şuň içinden ersargaç bolup geçýär. Ýene bir filmiň bir alyp barýan ogry, ene rejissorumyz Şiirli Mollaýew tarapyndan şu ähli ulgamlary şoň ötüşini şu wagtky döwrümizde hormatly arkadamyň alyp barýan ähli üstünlükleri, ýola goýulýan, durmuşa geçirilýän wakalary görkezilýär. Meselem aýdaly guruluşyk, owa hojaluk, ondan daşary Türkmen halkynyň umumy ötüş durmuşyny görkezýän wakalar içinden ersargaç bolup öz ogruny tapýar da, öz ýoluny tapýar. Ondan başga ýene de belläk geçmeli şu taýda, şu filmde Türkmeniň edim ulumlary diýip geçýär. Onun şu men öz keşfim barada aýtsam, bir owa oglanyň ykbalyny, durmuşyny ýerine ýetirme men paýyma düşdi. Bu diýen diýsem begenler ýa-da. İlkinji teklif edilende size näme duýgular boldy? İlk bilen men ýadyma düşýär, bir studiýamyz bar. Şo ýerde meni birinjige ses vermäge çagyrdylar. Menem onuň artistler ýylygyna ses berýärdi. Ona menem howlusyna garaşyp otyrdym. Onun Şiirli Mollaýew geldi. Artist mi zat diýip menem howa diýdim. Onun nerede işleýän menem şuňa teatrda işleýän keşpzat döredýän howa diýdim. Onun men bir köp bölümli film sürjek bolýan bolýan soňa diýdi bir baş kahraman göläp bermedi. Bir şey terede otyrman sen şu bolşun, bir ýüz kesşin, şu gurulýşin, şu oturuşun bir şoňa gabat gelýän ýaly. Şu wagt men birinji teredemde diýdi. Sen ýa-da bir kino düşürilmän kasuraty düşürilýär, barlak görüp sinadan geçirilýär da. Onuň bardym surata düşdüm, soň garaş berdi diýdi. Soň bir näçe wagtdan soň şuňa kino studiýaga gelmeliydi, bardym. Sen şo kerwanyň keşfine laýyk gelýän, men sen alýan, biýliň berkşo diýdi. Sebäbi diýdi, 1 ýylyň, 2 ýylyň işde bu köp ýyllap dowam eder diýdi. Aý bolýar. Meňem birinji de kino düşüm başta tolgunurýan. Soň bu bölüm bolan soň her bölümi aýratyn berilýär. Umumy bir eserlerden bölüm bolup berilýär. Okap onuň bizde şo halipalarymyz kesip alanyda şoň terjime halyny ýazyň diýär. Öz başyňyza pikirlerim. Onuň okap gördüm, kerwany gördüm. Men özüm bir owadan çykana bolan, men bilen gabat geldi käbir ýerler. Men şu terjime halyny ýazdym, zat etdim, özüme ýakyny gördüm. Şeýle diýibem girişip gitdik, ine şuň kuna çende bir näçe ýyllap dähmet çekdik. Diňe bir öýüň içinde ýa bir şäherde zat alynýan kino dälen bu rejissorumyz Şiirli Mollaýew Türkmenistanyň ähli
gözelliklerini, tebigatyny görkezdi, dagyny, düzüni, deňizini, çölüni, gözel şäherleri, owalary görkezdi. Şu Türkmenistanyň ötüş ýoluny görkezdi. Şeýdi hem gyzykly ine şeýdip işläp ýördi. Bagtyar şo bir bölümden birinde siziň halaýan gyzyňyzy başga birine durmuşa çykarjak bolýarlar diýip size gelip dostsuňyz aýdýa. Hawa. Şonu bir ýüregiňiz agyrýanym bolsa, bir ýüregiňizde ünji barym bolsa, bir hili bir park garaýan häsiýet görkezýäňiz. Durmuşda eger size gelip öz halaýan gyzyňyz başga birine durmuşa çykarjak bolýarlar. Bagtyar diýen söz eşitdiňizde, şonu ýaly bir park bolardyňyzmy? Men özüme şo tora berdim de. Işeýleri agam alyp bardym özüm. Emmeler içinde, emma daşyňdan bir Eger şo gyzy durmuşa çykaran bolsalar näýlek duýgular başyňyzdan geçerdi? aýoňa aqwal elýär. Ay näme? Her kim näme maňlaýan ýerlerine bolýar. Öz aqwaly, öz durmuşy, barmaly ýeri bolýar da, durmuşyny. Her kim özüniň näme türkmençilikde diýilýär, ýazgydy maňlaýan ýazlany bolýar. O ýazgyddakyny göreberdik-de. Bagtyar inni hökmen bir filme düşöňizde ýa-da bir teatryň sahnasynda keşip ýerine ýetireňizde de bir ýatdan çykmajak pursatlar kän bolýar-da. Inni şu filmde size bir ýatdan çykmajak pursatlar, has täsir galyran ýerler, öň gabat gelmedik wakalaňyzdan bir täzeçilik açylan ýerler boldymy? Kän boldy. Mesela men öň kino düşüp göremokda. Onuň her bir şunýana işlenilýän ýer, alyp barylýan keşip, alyp barylýan iş dörejlik ýagdaýy men üçin täsirli boldy. Hemem söýdip ýoşu başda özüm görýän, onu gowşak soň tejribeň artýar da diýe. Şeýdi gidiberýär. Özüňize has bir gyzykly bolan pursatlar haýsy? Ay gyzykly bolan pursaty şol Yekatut diýse, şo bägülen duş ýani erker onu. Şo taýda aprel aýyna meni hem 2 wada o suw uýdular ýagşatjak bolup. Üstünden. Sonra men bir şeýle demerek bolar geçerik der diýdim. Onam bir näçe ýerde gaýtalap üstünden suw bolan baga düşüp üstünden akyp aýgatyr bir gyzykly boldy da. Şo duşum eşigim mırjak bolup aý. Şäp. Soň ýaly türlü pursatlar boldy. Как yardımcı boşlap yazan gelinliğini başa salan Mecnun tecin kalba seyvi getiren ya seyirganla aynalamdan yar yaşanan aydınları ayılaylan ya da düş yer. Saçlarımı oynar yeller şıvır şıvır yağış yağıyor dans oynayar kızıl güller ak yağışlar ak çağlalar ak buluttan düdüllünü gelsene ya görüşüm yaz yaşıma edildin mi penceremi kalk yardımca boşlap sevim gelinliğini şıvır şıvır yağış yağar dans oynayar kızıl güller.
ilmidäme gurrun berenlerine öz keşfin bağlan ýaly bolýar diýerler. Da doğrudan hem şeýle bolmaly. Ha, özüň bolmaly diýerse biz. Yani özüň bolmaly, özüňden çykmaly şol. Ol şeýle özüň bärde durup keşfin hem şeýle görkezjek bolsaň onu o aňyrda telewizor görüp oturan, kinony görüp oturan adama hiç täsiri bolmaýar. Bir telefilmde ýa-da kinoda tapady ýok, ýa sahne eserinde bolsa da tomaşa etseň bir eneli ogly ýa eneli gyzy ýerine ýetirýän bolsa artist. Durmuşdan hem hakykatdan hem durmuşda şoň ejesi mi ka ýa şoň ogly mi ka ýa gyzy mi ka diýen sowallar halk köpçüligine hökmen döreýär. Indi şolar ýalyk sowallar bilen size ýüzlenen pursatlar boldymy adamlar? Hawa, bir gedek şuň ýaly kino düşmek üçin şuňan dörejil toparma bilen gidemizde. Onu haýt kinony sürýäňiz, aýyr şuňa ömür kerwany köp serial film sürýärsi ýene. Onuň anşo kerwany ýaly kim men şo diýdim gitse o şo kinodaky oýnaýan ejen hakyky ejen ýa olam artistmi diýdim meni hakyky ejen diýdim. Ol onamyny men bölesem gelmedi. Hakyky o ejen men diýdim. O ay meňleşem gördüm de tuğulam ay o bildir hakyky ejen diýmek. Şol ejeli ogul bolup ikiminiň aramyzdaky şuňal kinodaky pursatlar şolaň kalbyna şol hakyky ejeli ogul ýaly bolup ýetem bolmagy gatakmaly. Şu eneli oglyň arasyndaky ysgyşygy diýmek siz görkezip bilipsiňiz. Hawa şeýle mi kady? Şo käriňe bolan söýgüýüni ýüreklerde döretýän hormatly arkadaşymyň jany sag bolsun, başy dik bolsun. İl ýurt bähwitli tutýan tutumly işleri mundan bu ýana da rewaj alsyn. Sağ olun, bahtiyar arzularınız hasıl olsun. Bizim size bundan veýlägem edil şu halkyň arasynda bir söýgä münasip bolan keşfiňe diýäli ýene de müňlerçe keşfi döredip halka ýetirmege tüýsürekden arzu edýär. Elbetde zähmet çekip bilsen gahrman arkadaşymyz öz şahyr paýlary bilen seýlaglaýar. Gahrman arkadaşymyzyň şahyr paýlaryna münasip bolmagy tüýsürekden arzu edýär. Işiňizde bilmeden üstünlük hemraňyz bolsun. Sağ ol. Mehriban ýylaşlar, Sunoty Hudatly gepleşigimiz dowam edýär. Biziň indiki söhbetdeşimiz Matmuladyň Nakmyly Sal drama teatrnyň artisti, Türkmenistanyň atgadan artisti Aýsultan Gowusova. Aýsultan ýene de birek hoş gördük. Biz sizlerle ilmidäme şu teatrın sahnasynda gidýän sahna eserler hakynda, onna keşpleňiz hakynda kän söhbet edýäs. Ýöne kino sunoty hakynda sizlerle ilkinji söhbetdeşim diýsem men ýalňyşmam kam diýende. Sizin teatrda sahnada keşp ýerine ýetirmekden daşaryny biziň Türkmen filmlerimizde de kän suraty düşýäňiz. Dürli keşplerde halkymyz sizi görýär. Şeýle filmlerden biri Ömür Kerwany atly köp bölümli çeper film. Munda da siz boýdan maşa şu baş gahrmanyň ejesiniň keşfini, ýani Kerwanyň ejesiniň keşfini halk köpçülik siz bilýärdi. Ene diýmek ona şu köp bölümli film hakynda siz bize has köp zatlar gurrun berebilirsiňiz. Sebäbi beýle artistlerden tapawutlykda siz boýdan başa şu filmlerin içinden geçip gelýäňiz. Ene şu film hakynda siziň göz pikirleriňiz, şu filmiň üstü bilen halk köpçüligine filmde çykyş edýän gahrmanlar näme ünlüýär? Şu zatlar hakynda siz gurrun bereň. Doğrudan şu film suraty düşürilip başlanýan eýler menem şu filmiň içinde rejissörimiz Şirli Mollaýew we Türkmenistan atgadan artisti, biz hem rejissör hem aktyor. Paýtagtymyň teatrlarynyň birine bir davaral çäre geçipdi. Şonu Aýsultan Gowusova diýsiz bilen bir kaz gurrunum bar diýdi Şirli Mollaýew. Men täze filme başlajak bolup görnýid Ömür Kerwany. Bu filmiň içinde de diýdi, bu ýurdumyzyň, watanymyzyň ähli taraplayna ösüş barada diýdi. Onsoň diýdi, maşgara durmuş barada. Esasan hem diýdi, siziň keşfiňiz diýdi, enen keşfi diýdi, Anna Taştaýdan keşfi, şo enen hem diýdi, birini bek guşap, ýeki ogly Kerwany bir okuly, işli, bir jemgyýete peýdala adam etip ýetişdirmekde bir mehriban enen keşfi diýdi. Menem beğendim. Men de köp spektaklaryňda syn etdim diýdi. Sen gördüm diýdi. Enen keşplerini oýnaýan spektaklaryňda diýdi. Indi menem şonu gözüňe getirdim. Şo ýerde diýdi Kerwanyň ejesini siziň başarjaňyzda men dol onanýan biriň bek guşa diýdi. Ýani siz ýaýdanmagyň sebebi näme? Ya şu ýaşynyň ullugy siz ýaýdanýarmy? Yo ýaýdanmagyň sebebi heme köp bölümli diýdi. Ondan sadadan gelen şo enen keşfini bermeklik muňa uly görümli filme düşüp görmämsen ondan şo çağany atasy terbiyelemek der şu Anna Taştaýdan bir ullukan keşf döreýän eken şo ýerde bolýar diýdim begenimde bu uly işi boýnum alym.
Ene seydibem eýen bir näçe ýyl bäri bu film tomaşaçylar köpçüliginiň goýundan turan filmde. Şu filmiň içinden geçýän esasy erşargaç bolup geçýän many mazmuny, maşgalak da berlik bar şu filmiň içinde. Ondan gadymdan gelýän ata babalyň däp desury bar. Öz keşif marada aýtsam, ne Kerwanjan ýekece ogly bolýar ana täşdaýdan Kerwanyň kakasy ýaş wagty wepat bolýar dünýeden gitýärde. Şondan soň şo çağajyk ýaşajyklygyndan şo eneň eline galýar. Bu enede şon ilki kösönçlüge görýär. Şo çağasyny mektebi gutoran soň okuwy ýollamalla. Ýaşlygymy ýatlap bir bäbekligimi ýatlap maňa diýe üstünne bir hudin ule yetirdi ne diye. Şo diye meni ýaşazy waýe diye oglum bir ullukan oglum bol yetişdiňe enne saňa oturup men huda aýdyp bereýinmi diye bol. Ejejan şo gulagym henidem galanok diye de hududan eneň hududem özüň bilýän gulagdan ene hudus diýlenne eýem ähli kalby lerdana getirýär. Mehriban gahraman arkadaşymyň ene taqdim konteslige taqdim kitabynyň içinde de hudu barada da gatgowy gatgowy ýatlamalar ýatlanana. Şu wagt hud barada ýatlatdyňyz Aýsultan ýence. Biziň hemşe çağalyk gelen biz şu wagt ýatlatmagy ýelik gitdi bir hili. Bir hud ýerine ýetirip berseň. Bolýar. Meniň balam batlanır Atları hayvatlanar Balam attan düşeyse Huvafi bulutlanar Alli alli aylanca Akar sular bugunca Alti kanat ağıyım Yaraşgı tallanca So Kerwanyň başyny sypap ýaşlyk wagtyna dolanyp gidýärdi bir eje diýe şudyň meni guturlanyrdy diýe hasam bir diýe men gowrama gaýrat gelen ýaly boldy ejejan men senden alham alýan senden güýç alýan diýip şo ejesiniň hudusy bilen öz gowuny teselli tapýa gowuny ýüregine aram karar tapýa şeýdi filmiň dowamyna tomaşaçylar tomaşa edendirler. Men bäwullere gudotçylyga barýan, toy tutýar, toy tomaşa bilen film dowam etdir, soň agtyjagym bolýar. O ene häzir dowamyna nesip bolsa, bu galan bölümlerini tomaşaçylar syn ederler da. Ini Aýsultan ýence artistlerle söhbetde şolaňyzdan özüňiz bilen söhbetde şolamyza kän gurrunlar berýäňiz. Şu bir sahne eserde keşp ýerine ýetireňiz. Eser guturan soňa bir näçe wagtlap öz durmuşymyza özümize bir gaýt gelmeýän pursatlarymyz bolýar diýip burun berýärdiňiz. Ýani şu filmde ýansiz 20-nji bölümde şu wagt siziň düşüp beren bölümiňiz. Şu bölüme çende ýansiz näçe wakalar başyňyzdan geçirýäňiz. Size näýili durmuşdaky ýagdaýyňyz bilen filmdaky ýagdaýy deňin alyp gitmek näýili bolýar? Doğrudan häzir şo deňirak barýar diýseňem ýalňyş gepledigimiz bolmaz. Şu filmiň başlanana näme 7 ýyl geçdi-de. Durmuş bilen hem ayakdaş bolup barýan filmde wakalar näme sen öz durmuşyňda da sen perzentleň bar, ogluň bar, gyzyň bar. Men ene durmuşymdan alsam Didar Hows özüm bilen bili işläp berdi. Mahtumul Millisal Drama Teatrynyň artisti bolum. Ene Kerwanjanam şu filmdäki oglum bir ene bolany sen ol eýem kesipdäki ýerine kesip ýerine ýetirýän artist bolubersiň. Şu ene ýüregiň bilen şoňa janyp kesligiň aňyrdan kalbyňdan çykýan şoňa berýän terbiýäňem, şoňa berýän öwüt ünlügiňem, şon mehriň bilen kabul edip şonu söýüşiňem edil öz perzendiň söýüşiň ýaly bolýan ekenne gulagzar sebäbi sen filmde de doly şo keşfiň durkuny girýän, şo keşfiň dersine girýän da sen eýem o ýerde Aýsultan sen eýem ýaş hat gartasan anna täşdaýda onsoň dili hat süýjäp enelemmiziň näme ýaşlary aňryk gidiberdigçe
dili füzeye durmuşa bolan göz yetimler has giňeye o öwüt ünne bermäge de olar has ukyplanýar da tehel söze de şolar anjap bilýär tehel söze de ene diýen halky bir kalkınıp bilýär da şoň ýaly bir kalply duýguçyl insan bolýar. Teatr sahnasyndan daşgaryna men onuň şok başga bölek filmlere de düşýän surata ýöne bu film bu köp bölümli film men has tomaşaçylara tanatmagy mümkinçilik döretdi da meni ýollyzda görenlerine de way kerwanyňa jada ana taşdaýda o salam daýda hatsan bolýar ýa ýene bolýan filmiň diýip bir maşgala baglanşyk bilen maşgala durmuşy bilen baglanşykly bolandan men hem halk köpçüligim gowundan turup durşy şu film. Aýdyp taýynja beren gurrumlygyda köp sag bolsun aýdýasa, ýani bu köp bölümli film. Ýene de bir neçe bölümler halka ýetirler. Indiki düşük bölümlerinde de biz size ul üstünlikler arzu edýäs. Inni köp artistler söhbetde bolanmada şu keşfe bize ýam şogundan girýärler. Şu wagtda bilen söhbetde bolan ýerler men şu zatlara göz ýetirýän. Siziň bilen teatrda söhbetde bolamdy. Başgaça gurulýar. Berde eýem başyňyzda ak gyňaç, saçyňyzda da ak giren soň, eýem berde özüňiz alyp barşyňyz başgaça diýmek. Dogrudan hem artistiň dünýäsi şeýle bir gyzykly dünýä. Artistiň dünýäsine aralaşyp bilseň, oňa düşünüp bilseň, ol gaty gyzykly. Biz size mundan welem ul üstünlikler arzu edýäs, işiňizde de, öýüňizde de, maşgalaňyzda da gahramanlar kydamyzyň belleşi ýaly halipa şägertlik ýol dowam etmeli. Şägertlerinize halipalyk ýolunda dowam etdirip, ýene de bir näçe şägertler taýýarlap, biziň halkymyza ak ýürekden hyzmat etmäňiz tüýsürekden arzu edýäs. Köp sag bol Gülöwser. Ýagty ertirlere ýene bir arzu bilen daň säher bilen oýanyp bir asuda şähermizde appak ýollardan ýörep özümiziň mukaddes teatrymyzda ýa-ni iş ýerlerimizde baryp ýene köpçülige hyzmat etmek üçin bir kalbimizi joşdurýan biziň eziz mehriban arkadagymyza köp sag bolsun aýdýan goý mehriban hem gahryman arkadagymyzyň jany sag bolsun. Belent baş aman bolsun. Alyp barýan ekle agramly işlerine de diňe awraýyň, onsoň rawaşlyk ýaran bolmagyny arzu edýän. Ece? Ece? Uy, balam. Nä yaramajak bolýanmy? Yok oğlum, men gowulu. Ýöne gysar aýdymla. Sen näme geyinipsiň balam? Ece, men Aşgabatda gitjek. He, Okuwa synaga barmaly. uy, iýem ýetäýdim balam. Haw Ece, wagt ýetdi-de. Nä yaramajak bolýanmy? Yokla balam, men alat etmesene, men gowulu. Şeýlemi? Onda men arkaň gidiberjek Ece. Arkaýyny git oğlum. Bor Ece. Bolýa balam. Alat etmek nece? İşleň şowlu bolsun balam. Sag ol Ece. Bolýa, jaň etgin oğlum. Hökman jaň etdirýär. Bar balam. Tagaman mark gel. Sag ol Ece. Özüňe teretgin. Sag bol oğlum. Mehriban ýylaşlar sunugat söhbetli gepleşigi Ömür Kerwonatly çeper film hakynda söhbetler bilen öz işini dowam edýär. Biziň indiki söhbetdeşimiz Türkmenistanyň at gadanan artisti Gülşat Meňliýewa. Gülşat, hoş gördük biregi şu ýazgy meýdançaňyzda. Elbetde teatrda bolsaňyz, teatra baryp söhbetdeş bolýar. Teatrdan tapman ýygyňyz bilen bäri gaýtdym diýeýmisim. Ine şu wagtçy Ömür Kerwonatly çeper filmiň 22-nji bölüminiň surata düşürüş pursatlaryna geldikde. Elbetde ýa biz synnadyk bir näçe pursatlaryňda, ýazgy pursatlaryňda. Teatrda synnanymyz ýaly bir sahna çykyp keşp ýerine ýetiren ýalyga däl eken, gatykyn eken. Şo jagaş diýjek bolýan bir sözlemiňizi näçe gezek täzeden gaýtalap, her gapdallaňyza kamera goýup, rejissöryň kömegi bilen şular ýaly kynçylykda düşürilýän eken film. Indi şu duýgulary bir siziň özüňizden eşitsek has täsirli bolardy. O Gülöwser ene doğrudan biz şuun şu Ahal vilayatynyň Göktepe trawyna şu Ömür Kerwonatly filmiň bir dowamyna bir tomaşaçylary hödürlemek üçin şu ýerde kino surata düşürüş pursatlaryna siz gabat berliňizde. Ene bir Ömür Kerwonatly filmiň rejissöri biziň halipamyz Türkmenistanyň at gadanan artisti Şirli Mollaýew. Eýem bu film bir näçe ýyldan bäri Türkmen teleýaýlymyny halk köpçüligi tarapyndan gowy görüldip bir
uly höwet bilen tomoş edilen filmlerin birine uruly diýsek ýalňyşmasak gerekde. Eýem şu filmiň bir näçe bölümleri düşürilip halk köpçüligine ýetirildi. Men ilki bilen şu filmiň geçen ýyl 2019-njy ýyllaky bir bölümleriniň birini kiçijek bir bölümine surata düşüpdim. Men ondan gülüksür şu bölüm bilen şu jagaş bilen bolandyr men şu filmde dowamy ýokdur. Men gahrymanym eýem şuň bilen gutarýandyr öýdüp pikir etdim. Ýöne beýle däl ekeni, ine täze 2020-nji ýylda şu filmiň dowamy surata düşürilip başlandy eşitdim. Soň bir gün maňa şu Halipamyz jaňatdy Şirli Mollaýew, Gülşat, şol düşün kiçijek bölüjigiň dowamy entek batyr, kendir diýdi. Sebäbi şu gahrymanyň durmuşynda bolup geçýän wakalar köp filmiň içinde şoň üçin taýarlandy diýdi. Kiçijek bölümiň dowamyna şu surata düşýär. Bir näçe halipa artistlerimiz bilen, olardan Türkmenistanyň atgadan artistleri, ene Mama Güldürdiýewa bar, Aýsultan Kogusowa bar, ondan Çary Hommadow bar, Sary Saryf bar, Gözel Çömýewa bar. Ene de bir näçe ýaş artistlerimiz bar. Bu kinofilmi biziň şu paýtagtymyzda ýerleşýän teatrlaryň köp artistleri surata düşýärler. Sebäbi gören bolsaňyz özüňiz tomoşa edýänsiňiz-de Miras teleýilminde gidýär şu kinofilm. Bu kinofilmiň esasy wakalaram köpsem şu owa ýerine bolup geçýär. Owa ýerindäki adamlaryň durmuşynda bolup geçýän wakalar. Hawa bir özümizem owa gyzy bolamysyň, şu owaň girim çykymy, owa adamlarynyň gürleýişi eheňi, özüni alyp barşy, mihman gelenden ehil garşylaýarlar. Şu zatlaryň özüni bir şu kinofilm üstü bilen halk köpçüligine ýetirmegen biziň paýymyza düşýär gülüksür. Sağ olun Gülşat, şu 20-nji bölümde ýa-ni bir tomaşa eden pursatymyzda siziň öýüňizde gudoçlygy gelýärler. Demek onu şu siziň gahrymanyňyz näçerek ýaşyndaky aýal bolmaly, näçe çagasy bar? Men gahrymanym plança ýaşla diýip aýdyp biljek gelýäni. Näme şu men öz ýaşymdaky bir ýaş gelliler bolsun, şolaňam eýem ýetişen gyýdlary bar-da. Eýem durmuşa çykarýarlaram bana men öz bile ýaşdaşlam gellileriň ýa joralamyň eýem durmuşa çykarýan gyýdlarym bar, ogullaryny öýerýärlerim bar. Men şu kinofilmde bir oglum bir gyýdym bar. Ene Didar atlayan oglanjyk, onuň aperatly gyýdym bar. Onuň men ýan ýollaşmyň keşfini ýerine ýetirýänim. Ýa-ni Türkmenistanyň atgadan artistli Çary Hommadow. Bu ýerde dogrudanam näme gyýdyň ýetişde durly ýerden bir sağçylar gelip gapyny kakarlar diýär-de. Şu ýerde bir sağçylyga gelinýän pursat bolýar. Gülşatyň şu filme tomaşa edýän adamlaryň köpüsi tomaşa edýän böleklerinde bir özüne täsir gallaran ýer bar bolsa, ne şu durmuşymdan bir wakalardan habar berýär diýip seredýän pursatlar bolýar-da, indi size diýjek bolýan zadym, siziň öz gyýdyňyz bar. Gap-gakyly size sağçylyga geleni diýmek nähilrak duýgular başdan geçjek eken? Elbetde näme gülüksür. Tolgunurjy waka, täze gyýdyň ulalanyny bilmeýän agaly. Ondan hem näme bir gyýjagadyň bir ýyldeňine bir atly awraýlap bir durmuşa çykarsaň, en üçin onuň bir uly bagty ýok bolsa gerek-de. Şu duýgular gapyny açan wadyňda başdan geçýärmi? Elbetde. Sebäbi sen özüň şu keşfe taýarlananyňda onuň bir işde öňünden düşünürdi. Gülşat, sen özüň pikir edip gör. Ene sen ýan gaýtsyň ýaly sen gyýdyň bar. Ene sen gyýdyňa sağçylyk gelýärler. Şonu sen özüňi nähili alyp barardyň diýip. Onuň özüň pikirlenýän dogrudanam şu men gyýdyma sağçylyk gelende men nähili özüm alyp barmaly. Olar bilen nähili gürleşmeli. Onuň näme türkmençilikde iýdelýär, soralýar, onuň maşgalasynyň ýagdaýy soralýar, oglanyň özü nähili. Onuň şeýdip näme alalaşyga gelinenden soňra toý tutulýar. Dogrudan bu loklar men şu duýgulary eýem başymdan geçirýän tolgunurjy wakalar.
Demek şol tolgunurjy wakalar tolgundurma bilen halka ýetirmäňi tüýsürekden arzu edýäs. Şu bölümüňem üstünükli çykmagyny, şowul çykmagyny arzu edýäs. Elbetde gahrmanlar kadamynyň saýysyna döredilýän ähli mümkinçiliklerden peýdalanyp, medeniýet sunugy diýişkärleri halkymyza ruhy lezzet paýlaýarlar. Halkymyzy bir ýylgardyp bilseler, şatlandyryp bilseler, medeniýet sunugy diýişkärini arman galmaýar. O doğru belli geçen doğrudan hem gülökser mehriban arkadaşımız şu medeniyet sunuğu değişkerlerine ulluqan mümkünçülükler dörötüp berýär. Yani biz teatr artisti bolsagam ýönüne şular ýaly bir ajaýyp kino filmlere surata düşmäne de ulluqan mümkünçülük dörötüp berdi. Şu mehriban arkadaşymyzyň her bir durmuşa geçirýän işini teatr tahnasynyň üstü bilen gal berse de şu kino filmiň üstü bilen halk köpçüligine ýetirmek biziň artistleriň paýyna düşýär. Yani şu mehriban arkadaşymyzyň şu bir wilayetlerde de täze owalar kurup ulanmana berdi. Şäher bilen bätleşip duran owalarda. Ine şol owalarda şolar ýaly ajaýyp kino filmler düşürilip şol owalaryň şeýle owdollugyny, ajaýyplygyny şu kino filmiň üstü bilen hem halk köpçüligine ýetirmek hem şu kino sunuwatynyň işgärleriniň paýyna düşýär şeýle hem artistleriň paýyna düşýär. Bu kino sunuwatyň bir ulluqan sunawatlaryň biri täsebäbi berde diňe bir rejissor däl eýsem operatorun hem ulluqan bir işleri bar. Grim işlerini ýerine ýetirýän gyzlarymyzdan galy berse de şu eşiklerimizde seredýän suratkeş Zenanmyzdan Ejebay Öwedjanowa onuň galy berse de bir näçe oğlan gyzlar bar da şu rejissorun gapdalyny Muman köpçülüklerin ýerine ýetirilýän eken. Biz ýa howla ýerenmizden eýem bir 5-6 sanyk artist bar bolsa, şol artistleriň daşyny bir 10-15 golay adam zähmet çekýän eken. Hawa elbetde. Sebäbi ýanky teatryň hem iş köpçülüklerin iş, kino filmiň hem işi köpçülüklerin iş. Bir adamyň alyp biljek galasy ýok da onuň şol hemme bir adamlaryň bir pikiriniň bir ýere jemlenenne şeýle ajaýyp eserler ýüze çykýanka diýenne. Elbetde şular ýaly ajaýyp filmlere surata düşmäge bizde şeýle ulluqan mümkinçilikler döretip berýär. Mehriban arkadaşymyz sunawatymyzyň keme medeniýetimiziň haqqawynary mehriban hem gahrman arkadaşymyza özümüziň sag bolsun diýýäs. Goý hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, ýyl ýurt bähwetli tutýan tutumlary hemişe rowaj alsyn. Günnogor gül ömrüň täze bir güni, ýene ýola alyp çykar ädimler. Salam eýlik, ertiriňiz haýyr, eýne tanış ýüzler, tanış adamlar. Täze seher, her kim rowan bolanlar. Okuwly okuwna, işli işine. Gojalaryň bepark oturup bilmän, senler bu pursata çykyp işine. Ah seher, ah şeher, üncü ýok seher. Hey bir zatlar aýrar goşar ýalymy. Duyorsun sen bagtyň düýpsiz ummanyna birje damja bolup goşulýanyny. Adamlaryň gürrümleri mesawy, täze jaý edinen goňşular hatda. Düýün toýda okulan goşgular hatda. Ötün akşam göwülleri götüren watanyny eşdilen hoş habar hatda. Ene de çağalar. Akşam ýat tutan goşgularyň bir-birini aýdyşyp barýar. Olar tep täze mektebe tarap, asylha bir röwşen geljege tarap haýdaşyp barýar. Akşam düşür, ine de öý ojagyň, bir saçagyň başynda jemdir maşgalan. Sagamanlykmydyr? Hudaýa şükür. Baht diýileni dälmidir şundan başgalar? Ine de ajaýyp oğulhan köşki. Akseç ene ayak çekdi sägine. Ellerin üç gezek seýilip alnına, dili etdi halkyň arkadagyna, alkyş aýtdy halkyň arkadagyna. Ýene de günnogor, ýylgyrar seher, bagryna basarda bütün barlygy, anha gül watanyň bagtyarlygy, anha gül watanyň berkararlygy. Ömre saýa salýa döwlet bagymyz, alkyş bolsun size arkadagymyz. Sağ olun Gülşat, beren gurrunlygyňyza, okap beren goşgyňyza, elbetde şu goşgularda beýan edýän ähli gowluklaryňyzy biz siziň özüňize tüýsürekden arzu edýäs. Elbetde şular ýaly döwletli zamanamyzda, berkarar döwletimizde asuda işläp, zähmet çekip bir halk köpçüligine öz täze keşiplerini ýetirip, halk köpçüliginiň söýgüsine bundan beýlägem münasip bolmagyny tüýsürekden arzu edýäs. Bu bölümüňem şowul çykmagyny arzu edýäs. Sagaman işläň.
Sağ olun. Mehriban illaşlar, biz gepleşigimizde Türkmenistanyň atgadanan artisti Çarık Homadow bilen dowam edýäs çaragy. Ine şu gün sunugat söhbetli gepleşigi teatrda sahnalaşdyrylan bir eser hakynda däýäli. Oğuzhan adyna Türkmen film birleşigi tarapyndan surata düşürilýän köp bölümli Ömür Kerwanatly çeper filmi hakynda söhbet edýärdi. Gahrman arkadagymyzyň türkmen halky üçin döredip berýän mümkinçilikleri bir filmin içinden şargaç bolup geçip halkymyza bir öwüt ünlü berji ähmiýetdäki film da şu. Enne şunda da siz surata düşýän ekeniňiz. Şu film hakynda bize gahrman arkadagymyz tarapyndan döredip berilýän mümkinçilikler hakynda bir söhbetimize başlap berseňiz. Kulo sorda ortadan doğru belledin dersi bizim acayip zamanımız acayip yurdumuzda şu parahat ağzı asmanın aslında yaşayanımızda birinci bilen peginen dadımız olam arkada ağımın sayesinde şu derece yettik bir doğrudan yankı bellet etsin yani bir dine bir tiyatrda değil kinosun otunda da biz filmlere düşüyoruz. Şu filmlerde de esasam şu düşen filmimizin ha şu Ömür Kerwanatly filmi son men asraki bölümlerinde de men bir daiların kesimlerini yetirip de minne soňam dowamy häzirem gidip otyrda ene son kunum so film mesýördi spörtwelin so filmde esasy ünlülýän zat biziň öz ýaş nesillerimiz bar şolara bir öwüt ünlü ýolla sebäbi öýüňe nähil alyp barmaly köpçülikde nähil alyp barmaly bir okuwda nähil alyp barmaly bir köpçülik çäreler çykanda bir ýa bir toy tomga çykanda nähil alyp barmaly şol zatlary öwüt ünlü berýärdi umumanam bir filmin öz diýen zaty ähli biziň öz türkmen halkymyza bir mahsus milli häsiýeti bar şol zatlary ünlüýär özüne. Enne şu tomaşaçylarymyz ýaş nesillerimize şu filmdäki hereket edýän keşp bek suratçyn keşfi. Şon ýaly bolmaly ýaligine eýem düşünenler diýip pikir edýär. Olam siziň ýegeniňiz bolaýarmy? Hawasa filmde beklegen men öz ayarlaganyň ogly yegenim bolýar. Şu filmde biziň şoýan gaýtýan bölümimiz var da kinoň bölüminde. Şoýarda beklegeniň bir alyp barýan özüne alyp barış hereketleri bar da bir hili bir nähilýän bir köpçülüge yaramaýan bir ýöne bir surat alýada surat alýan insanlar surat alyp gör gerekmi gerek dälmi bir ene tany bir segitip işden bir rahmet hak etdirin begindirin diýen fikir ýok da. Ýok hem onuň özüniň iş kuýan bar hemmeden bar öýde bir daýaw ýaş oglan. Ene şu ýerde de soňky bölüminde de bar soň etelmeň öz ayarlaganyň ogly Şebekge. Ýani men gyýdyma guta gelýän ýer bar. Gutaçyra gelip men gyýdymy aljak bolýarlar da. Ene şu ýerde de men öz nägileligimi bildirýän. Şol bir belli bir başyň işin bogan wagt hemme ýerde ýöne burnuza goýlanıp berse neme surat ensam bilen. Şony bir özüne göwnüp jaý bilmän şoňa garşy gelýär-de. Ýöne aslynda onam ýöne Şebekkegen ýolla gabat gelende ondan soraýar ol Bekkegenden onuň ten Bekkegen bir ýerde bir işiň başyny bogmajakmy sen? Näme niýetiň bar bir halaşýanyň bamy sen diýip kakdyryp soraýar o ýerde aýtdy ol men ýöz halyan gaýdym bar. Şäherde turýarsy mer kädip gaýy. Onu istege begen benim dronlar. Onu bir gatyp begen ýani onu istende. Diýme onu bu ýerde hem da ýegeniň arasyndaky bolup geçýän wakalar, düşünşmezlikler bir birege maslahat berişmeler, ayarlaganyň erkek doganyň arasynda bir agdy berlik, doganyň ha süýji zatdygyny şu ýerde ünleýän ekeniňiz. Hawa dogry aýtdyň şu ýerde görýärmi? Ýanky zatdyň üstü bilen bir hil dogana hormat goýmak, bir daýy ýegene hormat goýmak, birege filamaklyk, şu zatlaryň hemmesiniň bir jemlenýän ýeri şu men düşünýümde. Şu zatlar ünlüler da o taýda ýoksam ol işlemejek oglan näl ol. İşlerem, işem tapar, ona okuýan bar onuň. Ýöne şu zatlary ünläp soňa iterge gerekdigini aýtdy da. Soňa bir gönükdirme gerek de. Öz enatanyň bir gönükdirme gerek şu ýaşlary. Şu zatlary ünlüler şu filmde. Hawa çara dogry aýdýaňyz. Hemme zatda bir ýaşlamada bir ýol, ýörelge gorkadýan adam hukman gerek diýilýär. Ýaşlaryň arasynda ýaşullar gerek diýilýär. Hukman ýaş ullaň ba ýerine öwüt ünlügem bar, maslahat bermegem bar. Ýaşlamada ýöne häzirki döwürde ýaşullamy diňleýärler. Ýaşullaň aýdan maslahaty bilen bolýarlar. Inni köp sady çağalamyz şu ýaýlyma seredip ýaýlymdaky berilýän gepleşikleň üstü bilen ýa bolmasa multfilmleň üstü bilen gurjak oýunlarynyň ýa teatr sahnalarynyň üstü bilen şular ýalyk filmleň üstü bilen köp häsiýetlen gowdugyny
köp häsiýetliň näde gurdugyny düşünýän ýaşlanmady bar. Şo ýaşlanmada da şolar ýaly häsiýetliň haýsynyň gowdugyny, haýsynyň ýalňyşlygyny öz keşpleriniň üstü bilen ýetirýän artistlerimiz bar. Näsem şu öz keşfiniň üstü bilen ýegen terbiýelemekdäki daýym ornunyň ullugyny ýetirip bilipsiňiz we bu ýollarda biz size mundan beýle ul üstünlikler arzu edýär. Ine bir näçe keşpleriniň üstü bilen siz halk köpçüliginiň söýgüsini gazandyňyz. Mundan beýle ýerine ýetirjek keşpleriniň üstü bilen halkymyzyň aňynda bir müdümlik orun almaňyz tüýsürekden arzu edýän işleriniz elmi dama ugruna bolsun çaýar. Hava sağ olun. Doğrudan bu taştaydı qowlary belletdiň men bir zat aýtasym bilýär. Doğrudan şu filmle umuman medeniýetiň üstü bilen istol teatrda bolsun, drama bolsun ýa-da ki oýunyň üstü bilen, filmleň üstü bilen haýsy zatın üstü bilen bolanyna da şu wagtky ýaşlarymyza öwüt ünne berilýär. Oňa da ýaňy sizem dogry bellek geçdiň şu doğrudan ýaşlamyzyň şoňa özüniň höwesi bar. Haýsy bir diýilen zat özünden uly yaşlılar bolsun, yaş kiçem bolany gerek maslahatyn alyp bilen yaşlarymyz var şu wagt. Döwrümüz şeýle gowda bidi. Bir ajaýyp zamana bidi ýetiren, ajaýyp sunuwata ýetiren biriň öýer halifamyz, gahrman arkadaşymyz, mehriban arkadaşymyz bar. Bide hemme ýoldan özümizde göreldi, ýol molum molturan adam, hormatly prezidentimiň hem ýygy rawat bolsun. Elmutama il ýurt bähitdes rawat alsyn. Hemen canına sağ olsun görüşürüz olsun. Sağ olun çara işiniz elmi davet etmek arzu edýär onda näme? Şeýle çağırýan bolmaly. Hawa film dowam eteli. Bor çara baraýyn onda. Aha. Mehriban ýerleşler näsin bolsa goýup beşiňimiziň dowamynda artistler şu ömür kerwany köp bölüm çeper film hakynda şeýle täsirli gurrunlar berýärler. Her bölüm hakynda jekmejek gurrunlar berler. Dogrudan bu filmiň üstü bilen biziň ýaşlarymyz durmuşda özüni näkili alyp barmaly. Ula bolan hormat, kiçä bolan fiýla, gahrman arkadaşymyzyň alyp barýan siýasatlarynyň ählisi şu çeper filmiň içinden erşarga çolup geçýär bilen şu filmiň dörejilik toparana uly üstünlikler arzu etmek bilen soňra söhbetli gepleşigimizi şu filmde halk köpçüliginiň söýgüsine gazanan Bekki suratkeşin keşfine çykyş edýän Melis Kakajanow bilen häzir soňra söhbetli gepleşigimizi söhbetleşik arkaly dowam ederiz. Pek giripçi geyer ýaly tahyýatyny telpegini ýetirer ter paýyny berer aklyk paýyny. Eden hormatyna taňry ýalkasyn. Bile ýalkasyn. Daýsy üçin mundan uly sarpa bolmaz. Mundan uly syýlak bolmaz. Ataran gazanyňyz gaýnap, atan etiniz tenip ýetişmäke. Ben ýegenjigimiň çiýle saçynyň azabyndan, emedeklep ýörmän gazabyndan diýindirar. Han qoýay. Aman mı gelinler, aman sağlıkmy? Alpak toyuňyz gutly bolsun. Bolmasyňyz. Toýuna başladyňyzmy? Howa, geliniň tagaman, gelin geçiver. Geçiver aýçy. Hani men geliniň ýanyna baraýyn. Ay tüöleme, berekella. Koç şigit bolupdyr abi. Ağlamadan, eňlemedimmi? Daýsyna çekipdir oglan. Daýsynyň gutlugyny berer. Daýsynyň sowgatyny eglediň diýär. Berer, sökman berer. Bir yer jagagy keseyip durýar. Ay ýok, kesilen ýeri ýokla. Ýok, o beýle bolmaly. Çağan kelip ak ýumurtga ýaly akçy bolmaly. Arasajan ha. Mehriban ýerleşler, sunugat söhbetli gepleşigimiz dowam edýär. Ine biziň inniki söhbetleşmä şu sunugat söhbetli gepleşigimiziň dowamyna gurrunga edilýän Bekki suratkeş Melis Kakajanow şeýlede Bekki suratkeşiň ejetiniň keşfine Oğulcuma Nuriýewa. Artistler hoş gördük birege şu ýazgy meýdançaňyzda. Oğulcuma ine şu filmde siziň oğluňyzyň keşfini ýerine ýetirýän Melis halk köpçüligini öz keşfiniň üstü bilen halk köpçüligine şeýle bir ýigrenç döredip bilipdir. Artistden bir näçe söhbetleş bolýarsa, egerde şu halkyň arasynda şu ýigrenç döredip bilen bolsa, diýmek onda şol artistik okuwynyň bardygyny suwd edýär diýip gurrun berýärler-de. Indi şular dogrusyna özüňiz ejesiniň keşfini ýerine ýetirýän artist hökmüni özüňiz gurrun berseňiz, soňra Bekkiň özüň diňlerse. Şu biz köp bölümli kinoda ine düşüp
görse geçen mevsimin hem ahirine batık, o ahirlerine, ortalarına batık. Yine meclis bilen, meclis ne başından beri var, menine sonrağına çıkyan. Emma ki yine diyecek olyanımız, yani siz ayttınız, Gowdel häsiýetdäki gahrman hükmünü özün ýigrenir başaran bolsa, ene men pikirimçe şoň okuýunyň malygy diýmek, şol özüni ýigrenir bilýän bolsa, keşfiniň hem ýerine düşdügi bolýar. Onsoň ene öz keşfim barada aýtsam bolsa, menim munyň ejeti, men keşfimde de bir öwürlük däl, häsiýetli denan maşgala, emma ki biz şonu görkezmek bilen bir şo şeýle Gowdel adamlaryň köp bolmagyny näle eýsem şolara seredip gow bolmaklaryny ündäp goýýar. Ine mejlis bilen işlemek hakyna aýdamyzda mejlis dogrudan bir wada derre alyp gidip bilen ok keşfine kynçylyk bolýar. O kynçylyga maňa gaty kömek bolýar gaýtam. Şuňa ine bolmaýan ýer hawa kämilleşmegine gaýtam tüs jüpüne de düşýär gaýt. Öz keşfine, özüne gelişýär de diýjek bolýanym. Öz şo berilen keşfinäki ýalak öz häsiýetim şoňa meňdeşirek bolup gitýär. Ýadga başlaýar bolyn, bolanok da maňka, onuň bir şarpyk çalynýar maňa. Onuň bolanok, ýene bir şarpyk çalynýar. Onuň hatyny güýçli şarpyk gelýär daňardan, bilam garaşanok da oňa. Şo bolmolsam şeýle garaşman nurka diňkilläp gitmeli bolyn, her gedek diňkilläp edibilen okda. Onuň häzir duruň onu diýip soňuna maksat Kadyryw diýen artist diňe şol doganmyda oýnaýan, bu daýsyn oýnaýan, näme Golak tadyna şeýle bir doňdurdy bolyn, jüpüne düşip durda. Onu käwat keşipden çykyp bir çynnaky bir hil çemeleşmeli ýerlerden bolýan eken ha. Ine oğulcuma şu durmuşdy. Şularla häsiýeti siziň garaýşyňyz nähili? Ine hökmünde siziň oğluňyzda şular ýaly häsiýetleri bolanmasa size näil garaýşlar bolardy? Edilşin kinodaki keşfi bilen elbette men radylaşmazdym. Men beýle häsiýetli oğlum bolan bolsa men oňa elbette terbiýe berjek bolardym. Başdan şonu bolmazlygy üçin çalşardym. Eger birden şeýle beýle bolup taş töwerekden alaýsa da men oňa düşündirerdim şeýle bolmaly däldigini. Hawa ýagşy näme, ýaman näme öwredirdim. Ondan saýlamaga mödüne galýada. Gara näme, ak näme çaga aýdylýar, ilki öwredilýär. Ene şula akdyr, şulam garadyr. Indi saýla içinden ýeňde o çaga garym ol elbetde ak saýlar. Dogry diýip. Siziň pikirleriňiz şu filmde näme üçin şu bekki bir kär alyp işlemek islemeýär da şu surat alýan enjam bilen o wagt içinde surat alyp aýlanan gowur ýa-da näme üçin şeýle käşi? Suratçılarım olan bir kärm kädiýär. Men düşünjem o sebäbi surat almam hemme kişi başarmaýar. Gelşirip alyp bilýän bolsa, diýmek şonu höwesi bolsa, şol urdanam işläp bilerdim kädiýär. Kirwin. Army? Bar bol, ho, bar bol. Nirden çykdyňa ýüregimi ýardyň lo. Saňa bir surat görkezmesem iň salmadym ho. O nämeň suraty? Bay bo, sen istatdan habaryň ýok eýdän ha? Nämeden habarym bolmalay? Bäwülüň şohrada durmuşa çykýandan habaryň ýokmy? Ýok. Olaň ikisiniň halaşýanlygyndan hem habaryň ýokmy? Ay goýsan ay bekki. Men sen ýeke gepiňden ynamok. Öňömürgedek bulaşdyrdyň. Şonda sen petroliňe bermelim onuň bolýada. Inni ýene öwregedek şöýdäýdi. Edil ikini islemedi ýala derin. Yer sermederin düşdüňmi? Hemedan da sosa kädi was ýakyn bolar diýipdirler. Meh. Ene ananmasaň suratlary seredip gör. Belki tanardyň ha? Şöhrat bilen Bäwül özlerini suraty düşürmegi menden haýyş etdiler. Eltibem kerweni görkezdiler. Goýa biziň aramyzdan çykdyn diýdiler. Olar saňa hakyt. Gara çomagam diýdiler o. Ho. Kerwin, men senlikdir no. Men saňa dostdur. Näme ýumuşyň bolsa aýdy ber.
Söhbetleşmede meylis siz bilen dowam etsekde. Inni halk köpçüliginiň agla we bölegini gyzyklandyran ýekece bir sowal bar. Şo sowaly häzir bir jogap berebilersiniz käkdi. Yani halkymyzyň köp bölegi bekki suratçy durmuşda da şon ýaly bir iç ýakyn şähsiýetdäki oglun mu diýen sowallar kän berilýär. Şu kesipde men paýmy şoň ýaly kesip düşdi. Yani durmuşda men oň ýalak däl. Näle adam, näle häsiýetdäki adam durmuşda özüň? Özüm şu durmuşda sada oglan. Yani kesipdäki ýalak ýalta däl. Okumak üçinem, döretmek üçinem, işlemek üçinem mümkinçilikler kän. Ana şu sebäpden biz işleýäsem, okuýasam zähmeden çekýär. Indi meyli şu filmiň dowamyna özüňde bir has täsir galyran bölegi haýsy bölek diýip özüň hasap edýän. Haýsy bölegi bir ýerine ýetirmek saňa hem gyzykly, hem täsirli boldy. Hem ýatdan çykmajak pursat boldy. Dağdan ýykylyp sallanyp durun pursatym bar. Ana şonu iň gyzykly täsir şonu galy mende. Ondan sen şu taýdan ýykylarny öýdi gorkmadyňmy? Ýykylarny o taýda hakykatdan amal görse o taýda gorkýanam ýöne rejissýor Şeýle Mollaýewiň kömegi bilen şu taýda şu taýyny görkezdik. Indi meyli şu taýda bir näçe ýaş oglanyň keşi bar da. Indi size saýlamaga pursat beren bolsalar keşipleri. Kimin keşibini saýlap alardyňyz? Men Bekkin keşibini saýlap alardym. Näme üçin? Halk köpçüligine sen Bekkin keşibi ýigrenç döretdi de. O keşipden gaçmadyňmy? Şol Bekkin keşibi bilenem men halk köpçüliginiň ýüregine almaşdym. Diýme onda ýene de saňa pursat bereden bolsalar Bekkin keşibini ýerine ýetirerdin. Galardym. Oturuvereyinmi? Oturuver. Hani bili şeylerek tutup sakla. Özüňe maňa seret. Gönü seyredeyim. O. Gön seret. Alyan. Allym. Gozgonmy? Soň. Gazetin çıkarmy? He? Ataň ýaly gazyjy kulaň agyr öýdýän. Gazetin çıkarmy diýen? Çıkar böyle gaga, çıkar. Şeyde var. Çıkar. Öki, Allah görme. Getirip bererin özüm çıkandan soň. Şey, gayret et. Gürleme. Häzir oturup ömür alayın. Hormatly prezidentimiz biz için şeýle ulul aladalar etdiýär. Biz için şeýle gow şertler öğretýänligini biz görüp oturýarys. Biz şoň üçin hem hormatly arka dagymyza, hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýtýar. Goý hormatly arka dagymynyň jan sag, ömrü uzak, tutýan tutumly işleri mundan beýik üstünliklere eýe bolsun. Şu pursatdan peýdalanyp hormatly arka dagymyza sag bolsun aýdýan. Şuňa mümkinçilikler döredýänligi üçin gahrman arka dagymynyň jan sag bolsun, alyp barýan işlerini mundan beýlägem üstünlikler arzu edýän. Sağ olun, arzularyňyz hasyl bolsun bizem size dörejilik äleminde, sunugat äleminde, teatr sahnasyna, kino sunugatyna ol üstünlikler arzu edýär. Şu keşiňe biýarak elmedäme halkyň bir ýüregine ornaşmak, ähliňizde meýesler etsin. Elbetde senlik adam goýul aýdymçy bolsun, goýul artist bolsun bir keşibiniň ýa-da bir aýdymynyň üstü bilen halkyň arasynda ornalýar. Sizem şol ýaly öz keşipleriniň üstü bilen elmedäme halkyň arasynda bir şeýle keşipde çykyş etdi, şo keşip has şowlu çykypdyr diýen bir mahabatly sözlere madama eýe bolmagy tesirokdan arzu edýär. Işiňizde elmedäme üstünlik hemraňyz bolsun. Böyle sağ olun.
Mehribanlaşlarına şoň kısym söhbetli gepleşigini size ýetirme islen söhbetli görnüşlerimiz şolardan ibaret. Biz gepleşigimizden ahyryna bu filmiň dörejilik toparynyň ählisine artistlerimize mundan beýlegem şu alyp barýan işlerine uly üstünlikleň rewaç bolmagy tüýsürekden arzu edýär. Bize şeýle ähli mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadaşymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işleriniň ählisi rewaç alsyn. Biz bolsa miras teleýeliminde indiki gepleşiklerimize gezek berýärse siziň bilen wagtynça sag bolaşýar. Ýene de miras teleýeliminde ýaşy günlerde görüşýänçe hoş wagtyňyz.